Pakistan'ın Jamrut tebitinde canından esenin amala asıran hücumundan soň polisiýa tebiti böwütledi. Wakada 3 adam öldü, illa gulaýy hem yaralandy. Bu hüjümüň jogapkärçiligini Taliban hereketi öz üstüne aldy. Yerli resmiler helakçylyga uçuranlaryň arasynda polisiýa işgärleriniň hem bardygyny aýtdylar. Ukrainanyň paýtagty Kiýewde adamlar gazaply protestiň dowamında zyňylan el granady sebäpli ýogulan howpsuzlyk işgäriniň hatirasyny parlament binasynyň öňünde gul destelerini goýdular. 24 ýaşly esger Igor Debrin 31 awgustda ýüze çykan wakada ýoguldy. Granadyň ýarylmagy netijesinde başga da 90 adam yaralandy. Resmiler alan şikestleri sebäpli ýene-de 2 esgeriň ölendügini ma'lum etdiler. Gazaplalyk milletçi partiýalaryň gündogur Ukrainadaky ortetparast separatistlere has köp awtonomiýany berýän kanunçylyga garşy geçiren protestiniň dowamında ýüze çykdy. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani korrupsiýa garşy mukaddes urşa başlamagy çagyrdy. Şeýle-de ol korrupsiýa döwletiň halat bolmagyna hop awandyrýar diýdi. 1-nji sentýabrda Kabulda korrupsiýa garşy görüşmek boýunça geçirilen konferensiýada çykyş eden Ghani, dini ruhanalaryň adamlary bu görüşe gatnaşmagy çagyrmalydygyny aýtdy. Şeýle-de Ghani hökümetiň korrupsiýa garşy görüşi güýçlendirendigini, emma onu köküni çelini ýok etmek üçin wagt gerekdigini bellädi. Siz Azatlyk radiosynyň sugunky täzelikleri bilen tanış bolduňuz.